Türkmenistanyň Saglyk goraş we Derman Senagat Ministerliginiň Türkmen Derman Senagat birleşiginiň buýan owa senagat toplumy buýan köküniň agroteknik çärelerini geçirip, onu ýygnaýan, önümçüligi taýýarlaýan we gaýtadan işleýän hemde önüm öndürip eksport edýän kärhanadyr. Geçen önümçülik ýylynda Türkmenawa şäherinde gliserin turşusyny öndürýän Döwrewap kärhana ulanmagy berilmegi bilen toplumyň işi hasam ederläp, Döwrewap önümçülik ýola goýuldy. Gliserin turşusyny öndürýän kärhanaň ýylyň dowamynda 4500 tonna buýan köküni işlemäge hemde 390 tonna gliserin turşusyny öndürmäge mümkinçiligi bar. Gliserin turşusyny öndürýän Döwrewap kärhanada önümçilik 4 bölümde amala aşyrylýar. Kärhanada işler dol awtomatik usulla ýerine ýetirilýär we elektron enzamlaryň kömegi bilen ýygy gözegçikde saklanýar. Bu ýerde önümler bölejikler boýunça saýlanyp, gaplaýjy enzamyň kömegi bilen 25 kilogramlyk polipropilen haltalary gaplanýar we taýýar önüm saklanýan ammar ugrudylýar. Gliserin turşusy buýan kökünde 20 götermek olay duş gelýär. Onuň ulanýyş geografiýasy giň bolup, tenagatyň 20 puwdagyny esasanam derman we azyk tenagatyny has köp peýdalanýar. Önümçilik esasan Italiýa Respublikasynyň kämil enzamlarynyň teknologik kuwatyna taýanýar. Kärhanada kämil enzamlar bilen enzamlaşdyrylan barlykhany hereket edýär. Barlykhany şertlerine buýanyň hemde ondan alınan önümleň hilini çalt we tahy kesitlemäge ol mümkinçilik töredilen.